Magtymguly Pyragy. Hakyň permanydyr. Dostlarym, göwnüm içinde dowzahyň suzanydyr, Istemez men ol ataşy, neýleý, Hakyň permanydyr. Pany jahan gyrgysynyň penjesinde galmyşam, Gyrgy ähliniň içinde ýamanlar ýamanydyr. Merdi oýnar boldy pelek, iller ryswa eýleýip, Pany dünýä gerdişi namartlar döwranydyr. Ömrümiň her bir güni öter boldy elem bilen, Salym etraby pelegiň bir gussa gerdanydyr. Adam oglun bijin kimin pelek her dem oýnaýar, Ol Hakyň pelek üçin ýaradan haýwanydyr. Günde ýüz katla ötermen, Umman Hazar etrabydan, Neýleýin, bu däli köwnüm pelek natuwanydyr. Ne işler kylar boldy, ol Hakyň dergahynda, Pelegiň bu kärine jümle-jahan haýranydyr. Magtymguly, söz diýeňde, söz ahyryn aňlagyn, Erse Azazili şeýtan kylan ol zybanydyr.